Teater förlåt varada bra fyrkvadats musligen. Teatrın bir öğürşlük niyeti var da. Jean-Pierre Abu. Size harfler ters görüntüde. Başka alaç yok, çare yok. Eferin kımmatı var da etmek istedim de. Eferi asan bir deyip sağlanıştırdı. Ya şoğun hızolu. Efer ul efer korkma çemeleştirdik. Şuna kurrum belli ettiler yönü. Korkmalı yaşlar. Düğün şu tayda köp adam eşitmedik olma ihtimal fikirlerim men şu tayda öz fikirim bilen çıkış ettim spektakl tasirlanma. Esası bizim maksadımız yaşlar bir dünya teatr sanatına, dünya medeniyetine, dünya arenasına çıkarmak için öz yurtumuzun yaşlarını, öz yurtumuzun hıcılı dehin çağalarını bizim şu ömü ötürmemiz, ömü seni ömü işlememiz gerekti. Yokman şoför bulanmalı. Ömü geçtik. Aydınlarla. Tevi Türkmen kuvvet perfekten kuvvet aydındır. Şehir talifada olmasa kâr yeter diye. Türkmenistan akademik drama tiyatrının eferi. Kıyılarım onların halifalarım var içinde eferi. O da basın sahna geçer. Hemme taraflayın yankı. Bizim tomoşaçılarımıza hödürlenir. En esası şu eserde aytmasından lazım. Şu yerde de fikrimi ayttım yönü şu işitmen alanlar var da badır artistlerin içinde baştırama tiyatrlar, o tiyatrlar var. Ya da olmasa sınıfta öğrencilerin içinde ya olmasa ne hil oluyor tiyatrda spektakl varlarına kimdir bir artist için var ya kimdir biri hudojnik için ya biri spektakl varmak için maksadına şu yankı dekorasyonlar kullanıp yapama sahat koy işler ediptir. Belli yönemen fikir dağıtma aynı yöne esasın maksadım aytacak olan lazım. Yaşlara bir tavsiye yani. Dağıt. Gelecekki yaşlara, Türkmen yaşlarına ulu işten korkmanlardan aydasın bile. Çünkü ulu iş etmek onun sizin tarzınız yani. Değerli korkman iş etmek yaşlının az da yani yaşlının herketi yaşlının ölsün yanında. Olu yaş bir korkman gayalardan kanatını açıp bir dışarı edil şolar yalıp ene bir kork ya da hayır gayada hemen önünden çıkacaktığını, hayır gayada neyme olacaktığını biliyor. Yine de fikrim bir. Yani bu doklandırmalı kıyıkıdan. Kıyıkı görmek istedim. Yani bir ferahat görmek istedim. Sanırım o markalı fikrim aydı. Olyaka hem de drama tiyatrının TikTok sayfası için mümkünçülük olacakta. Şunları alıp fikrimi aytsak gelecekte belirli tiyatrlarında da eser ulu olsun çünkü eser neçe ulu olsa eser neçe kıyın çalıştırma olsa şonçadan
Dastuurumdak yazılan vazifet artar. Dramaturgiya, piyesa, degat gerek zatlarda. Teatrlar gerek. Şu sebeple bu eserler koyup edip bilen eken yigidem ýaşygydem bolsa diýdirmek urudatda. Şoň üçin ul esere ýapyşyň diýip onu halipalarym aýtdylar. Men ştaýda bir öz belle geçmekleýän ama haýsyrek barsam özüme şol ýere gatnaşýanym üçin, şo ýerde barlygym üçin öz pikirim barda. Bir kalamýarym öz pikiri hökmen bolmagy şoň üçin ömrüne çöregi ýaşap, şoň üçin şoň kärde. Herkim şonu neme syn vermek ya, baha vermek ya da realistik noktalardan seyretmek üçin profesiýa barda. Oňa öğrencilik hem jurnalistika tapadı yok var. Medeniyet oyuncu sanatı öğrenýär jurnalist. Men esasy görnetmezliğen ladım spektaklla esasy şu Fransuz medeniyeti öňe çykarylsa rejissör tarapyndan has öňe çykarylsa, has işlese artistler has neme diýin artistin içki medeniyeti tamaşaçyň duýgusyna täsir edýär hökmen. Artistin içki medeniyeti diýmek ol aňyrsyna bir medeniyetli toplumyň ýatanlygyny anladýar. Artistin içki medeniyeti diýmek on sanata garaýşy wagtyna ölçegi däli, on maşgalasyna jemgyýetde daşdyrykdan ýa işden kitapdan okalatlaryň belli bir nokada jemlenmesi, dayanç nokadan edilmesi, bir ýerde nokat tapmady. Esas artistin içki medeniyeti o tamam. Türlü medeniyetlerden gelen zatlary özüni özleşdirip öz içki professionaliyetini öwürmek has çoň bir pikir. Şo profesiýada ol neçe döwletliň profesiýasyny öwrenip bilýän, medeniyetini, sanatyny, edebiýatyny okap öwrenip bilýän bolsa artist şonça da ol bay, şonça da ol diapazon giň, öýdýetim giň, gözün göz oyuncu, şoň teres oyuncu az giňişleýär. Eser diýilende kalın göz olmalı. Ýa-da nem üçin ýa-da eser ýazanna gowulýar iş. O ýazanna ýa-da eser ýazanna ol ýazjy bary iş şu eser ýazmakdan özüne bir täsir eden tema var. Şo tema boýunça da ol işleýär. Ony şo ýazyjylyk içki nemesi var. Ýazyjylygyň naky içki gurýa var. Şol eserin, şo ýa-da eseriniň zadyna sinýär. Duýgusyna, medeniyetine, strukturasyna, kompozisiýon guruluşuna, logikasyna şeýdigem ol bir ýere toplaýa bardy. Şo sebäpli ýazyjy ýazsa bolýar,
kinonun, spektaklın, yazı ýazanda başgaça bolýar şu. Ahna Jean-Pierre Abou işleýiş, ýanky eferi işleýiş, ýanky kompozisiýon guruluş, eferdäki ýiti sözler täsirli. Ýöne bir zat bar. Sahnany modernizasiýa etmek. Diňe bir ony ýanky sanly tehnika arkaly modernizasiýa artistin içki duýgusy bilen moderatorlyk nazariýetini seretmek. Sahna diýilen zat öňgörülmedik bolmaly täze sahna. Taktikalarym eşdilmedik, görülmedik. Şeýle bir aşşeňe döretmek çykyp gidende taňa bir ruhuny sarsyrıp birneçe wagtla taňa täsirini ýetirmek. Ýa-da bir tomaşaçy aýtdy da, plan spektakl göremde diýdi. Men diýdi, ýuwuldum diýdi. Men diýdi, bilemok, günälim dökünýär şoňa bir hil aşşeňe bolup birnäçe içgünä transfer etdim diýdi. Eser şeýle etmeli. Eserem häsiýet bermeli tomaşaça. Ýa-da piyesa häsiýet bermeli. Onuň rejissor, artistlara, spektakla, şeýdem eser sahnada bolsa ýa-da kino sunatynda bolsa ona tomaşaça häsiýet bermeli. Şoňa atражениýasyny başgaça öňkü bolşundan şonu has bir çylşyrymly, gyzykly şahsiýete öwürmek üçin özüniň güýjüni gaýdarmaly diýip düşünýär. Kiçik bir film, absurd, ýaşytlary sünwardyp edýän many işler. Iň gowda işlemek.